Okey. Kaç yüz? Hadi bakalım. Joy kaç yüz? Ha, açık adamı. İyi. İsa şähertlerine şeýle diýdi. Adamları günä duçar edýän zatlaryň gelmegi gutulgusuzdyr. Emma bu zatlaryň gelmegine ýardam berýän adamyň dat gününe. Maňa ynanýan pes göwnüleriň biriniň günä etmegine sebäp bolanyndan boynundan bir degirmen daşy asylyp deňde taşlanany onuň üçin has oňat bolar. Habardar boluň. Eger doganyň günä etse oňa käýe. Eger ol toba etse onu bagyşla. Ol sana garşy günne 7 gedek günä edip 7 gedek hem ýanyňa gelip toba edýärin diýse onu bagyşla. Resulullah rep İsa biziň imanymyzy artdyr diýdiler. Ol şeýle diýdi. Eger siziň bir garçysa dänesi ýaly imanyňyz bolup şu tuğ dagaçyna bu yerden goparılla deňizde göger diýseňiz ol size kulak asar. Aydaly, siziň yer sürýän ýa-da çopançylyk edýän hyzmatkaryňyz bar. Ol meýdandan gelenne siziň haýsyňyz oňa basym gelle saçak başyna otur diýersiňiz. Gaýtan oňa meniň akşamlygymy taýýarla. Biýliňi guşa da iýip içýänçe maňa hyzmat et. Özüň soňra iýip içersiň diýmezmi? Buyruklarını berja eden üçin ol hyzmatkara minnetdarlyk bildirermi? Siz hem özüňize buyurulan ähli zady berja edeniňizden soň biz hem ýöne bir hyzmatkardyryz. Diňe özümize tawşyrylan ýumşy ýerine ýetirdik diň.